bolsun şo tane eliňe sag. Emin Ol çek. hemme kişä Hudaý ýetirdi dünýä toý et. Üstüme üstüme öküz etmek. Ana ne damady toý sogulyň toýa. İnşallah nesip bolsa toýlama. Dolun toýlara. Bak doldu ne asla. Tamam oğlum. Aa toýlama. Emin ha. Lan toýlar gutly bolsun. Toýlaryň başy bolsun. Natyň Çek duýdursana. ha. Çek ha çek Emin. Hemen şeýde oturmak nesiyetine öküz. Seza götür. Indiki toýlarda da. Maňa düşýän paý. Bolýar bar. Sugan toýuň gutly bolsun. Bagtly bol. Andos. Arslan aka toýlar gutly bolsun. Bagtly bolsunlar. Şeýle bolsun. Artan toýlar gutly bolsun. Ana galjaýda bagyr bar. Ýaşlar bagtly bolsun. Adam doýurýar. Aslan toýlaryň gutly bolsun. Soğancan bagtly bol senin. Gelen gelin aýagy düşdi. Toýlaryň gutly bolsun. Ýere tapsynlar çapçak. Bana gutly bolsun toýlamaz. Geç öl geç. Allajan oğlum Dua etsin. Ana aslını oğlum. Nu, Çınar'ın söyle. Nurum kome doğum. Allah maral gelinim toyun kutlu olsun. Olsun meçem ben. Kelle ayakta otur. Olsun yani. Gazan hocam. Düğün bir gidip olsun. Ettim. Ha toýlaryň bolsun. Gutly bolsun. Ananam. Vay Alla, on maralçygy Arslan körekem toýlaňyz gutly bolsun. Ilkinjide perzentiňi bagt toýun toýlap otyrsyň. Ýaşlar bagtly bolsun, geljekler görecekler gowy bolsun, gelen gelinem ýüze sirinýän orunly gelinler bolsun Allajan, ogully gyzly bolsun, gutly bolsun toýlaňyz. Indikileňize de Hudaý ýetirsin. Şeýle bolsun. Hadi. Täjige altyk toýuňam gutly bolsun Arslan ýegen maral. Ilkije toýuňyz bagtly bolsun. Ýaşlaram gülüp gelip gülüp gitsin goşa garrasynlar. Şu gapa gelemede muda toý diýip geledik. Ala saçaklary, saçaklary dogry bolsun, sallançagynyň bady ýatmasyn, gelje görje gowy bolsunlar. Hemme kişide Hudaý ýetirsin Allah bahar ýegen. Indi ezize ezize gyz neme gyzlaryňyzy çykaryp gelin aladyňyz Allah öwrüli gelin bolsun. Şeýle bolsun. Şimdi heplerim, hep Hani onu Nur Muhammed oğlum, Maral gelinim, gelin toyum Suhancan, gelin toyum kutlu olsun. Sünnet toyum Yakupcanım kutlu olsun. Allahcan. Arkalı devlet gelin olsun, ayağı düşümlü gelin olsun. Allah kaynatasını kaynın hemmemize yaramlı gelin olsun. Allahcan. Koşacak arasırlar, sallanacaklarının vaat etmesin, asmanlaram duru olsun. Garbarlaram pul olsun, bidröleram gyzyl olsun, hydratı nazar etsin, ırsal devlet güdür edip, Allahcan, ilim günümünü ova varam bilen Allahcan kuvan oturmağım mesir etsin. Allahcan, oğlum senin mutlamı, deme toyda vidaladın Allah, sağa tuta yetirsin. Allahcan, sağman ağzı verip soğumağım mesir etsin Allahcan. Amin. Andaydan da. Ha şekerim tüydüm maya yaşım. Ece, Şurada yatmalı. Can maral gelin, toýuň gutly bolsun. Geljek geliniň aýagy düşsün, rysgal döwletli bolsun. Goşa garrasynlar. Indem Süleyman jan bilen Elizjan Hudaý ýetirsin. Gyzlarymyň bagtlar Hudaý ýetirsin. Ilmidam ha bilim, des gola gelimizde toý dikdirelim Allah'a. Toýdan bolsun. Toýuňyzyň öňüň bolsun. Şeýle bolsun. Daýlama gutly bolsun toýlar. Bu bardy ol. Suhanjan toýuňa mutly bolsun, selüle tutýan toýuň. Allah inleňe de messer etsin. Ýakupjanyň sünnet toýy gutly bolsun. Şu hemmesiniň sylap gelenine de minnetdar sag bolsunlar. Ýene ýurtçularymyzy da ýetirsin. Agamyzy toýa Tez düşüp dayı. dogalyň Allah. Maral ana Allahcan alacak gelinime ayağı düştü mü dayıcan. Ayağı düşün ırskal uluyla yüzüne silen gelinden olsun. Toylarımızam Allah sağ manca soğuk büyülük çağlamızdan Hudaý ýetirsin hemmesine. Horaz Elcan, Süleyman Süleyman Can, Elizcan, Kutlu olsun. Allah ayetin Resulü var. Yetişik gelýärler. Maral Arslan Nurcim toýuňyz gutly bolsun. Bolsun. Gaýnene gaýnata zybanýaňyzam gutly bolsun. Postda beripçe dur. Şeýle bolsun. Gaýnata gaýnene. Arslan aka maral enje toýuň gutly bolsun. Bagtly bolsun. Endi Arslan aka maral enje toýuň gutly bolsun. Hem de şapa toý dikkat et. Ogul sapar eltin şu. Gutly bolsun diý. Gutly bolsun diý. Ha bola. Suhanakka toýuň gutly bolsun diý. Men bir eltin. Aýda. Adama şu üstünde Allah toýuň hamyrlary bişirilip bolsun. Pişmelik şu goý. Arzuwly etsin arslanlar. Kakjak bolur mu ya? Şuna Vada kakalla. Allah Allah bu diýdi. Çomy otur bilýän bilýär. Çomy turwa bilýän biz. Allah hemmesini şey şey. Ha o. Al indi. Gel gel. Şunu avadan ne ki tane dursun indi çıkarlar. Üç tane oğlum var. Ay. Gel, ben gitmem oğlum. Bismillahirrahmanirrahim. Aa o başladık koydum iyice. Ha o aydanım. Gel olacak. Geçin ana. Gel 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 gel. Ornu ver beni de gel. Geçmekilerde Nimetik kaldenim git. O he hadi paylaş hadi. Ne paylaşacaksın? Geç sen Getir oğlum bak bak. Geç sen. Ana. Yani gelmemiz. Ha, innek çepe gidecekler. Ha vallahi canı yine gel yani yemin olsun. Oğlum minne hani Gülcan gel dedim. Hayır yok. Oranladım birden. Yavrum bir bir oturmak da Böyle hemen. Sen berge git. Beni unuttun geç. Şimdi gidip oranladım. Oran da boş otur. Şuna boş duracaktı. Oyunlara namartladılar da. Yine banka yaptıracak Aa oturacaklar. o banka kapın değil mi? Tamam. Ne? Yok Ama indi. başladım anne. Bak bakıyorum. Ha o. Başla. Bir tanesi. Ne? Yok demek. Ay ne var? Suwam ýyljak suw gerekmi saňa Gülsereme? Ýyljak Gülserem. Öwrenäý gel. Gülserem saňa suw gerekmi? Hawa suw gerek bolar. Birini salar. Eý. Duzuna döner. Otora eredip, eredip süzüp alýan-da otora. Hamer şu goşmadyň mı? Ýok goşmadyň mı? Erkeläýdiňmi? Babatlaň ýanyndan bir okara un alyp gel bak. Ha toýlar gutlalyň. Arslan, Maral toýuň gutly bolsun birinjide toýuň Allajan yzyňdakylara doda getirsin eýle pul Mydama toý bolup dursun. Goňşy bilen mydama toýa gelip duraly şeýdip. Gutly bolsun. Şunam alnyp bolnanada hala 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 diýip, şuny duşak almasyn. Soň ýene böl, aýak kes. Ýene otura. Oňa beräý. Berjekkä. Haçak berdi ýa-da öýden al. Serdar gyýber etjek aljak bolup oturmasana, degme gyýberiň etine. Serdar beräý gyýber, aý. Aý. Armandan ýandyr ama. Hawa, hawa. Salam dogan gelen. Hana toýlar gutlaýalyň. Hawa Arslan akga ene toýuňyzam gutly bolsun. Allajan gelen geliniňem aýagy düşsün. Rahyply gelin bolsun. Gelene çaý berýän gelin bolsun. Köprägem gelýär. Hawa Arslan daýy, mama, Maral daýza. Toýuňyz gutly bolsun. Bagtlar bolsun. Ejemiň adyndanam gutlaýan. Ana körpämiň toýy başladyk. Allajan oňuna bolsun. Sag-aman sowalyň. Hemmämiň işimiz toý bolup dursun. Toýdan bolsun amana bagtly bolsun. Gelin gelinem gadyryna garasyn. Ýaşlar bagtly bolsun. Täjigözel daýzana agtyk toýlaryňyz gutly bolsun Arslan Maral geljek gelniňem aýagy düşünmese bolsun toý bolsun mydama gapyňyzda. Täç daýza, Arslan goňşy Maral ogluňyzyň toýy ynha şu gün bagt toýy Allajan ýaşlary bagtly bolsun gelen gelniň aýagy düşsün hemmämize rakyply gelin bolsun. Şeýle bolsun toýdan bolsun. Geç ol bir adama ýaman agyr kamera Allajan toýlaň gutly bolsun, toýuňyzyň başy bolsun. Hany onda geçiň goňşulara ýa daşarda neme paýlaşyň. Ýok ýaýlanda paýlaýarys otur. Hawa ýaýla. Geç geçiň geçip oturyberiň. Çaý bar onda gyzlar çaý çaý. Çaý içmek Maral Suwan ýaly. Toý tuwan gutly bolsun, bagtly bolun. Görjek günler gowy bolsun ýaly. Bagtlary bolsun, altyndan taýtlary bolsun. Gerekli ýerine Hudaý ýatyryn. Täze aşyk toýuň gutly bolsun. Görjek günler gowy bolsun. Şeýle bolsun. Tebrikler. Toý gutly bolsun. Hany toýlar gutlanam. Hawa Täjik daýza Arslan akga Maragenje ilkije toýuňyz gutly bolsun bagtly bolsun görjekler geljekler gowy bolsun köpelip ýaňyz otursynlar. Arslan akga Maragenje toýuňyz gutly bolsun gelen önen gadagyna garrasyn enesi deresinde gelin bolsun dem arasynda uzak ýaşap oturyň mydama gatymyza toý diýip geliň. Toýdan bar. Ýok. Ýaşuly arma. Hany toýlar gutlalama, gutly bolsun toýlar. Ha, diňe toý gutly bolsun Arslan. Bagtly bolsun Suhan jigime. Göjekler gowy bolsun. Gelin gelin gagyna bersin. Hemme kişä Hudaý ýetirsin. Sag bol, toýdan bolsun. Daýy geldi bäri. Täjigözel goňşy Maral Arslan akga toýuňyz gutly bolsun aýagy üstünlikli bolsun ysgaly döwletli Mekdepde goýan sagamança sowuň. Gelin diýdi goňşulara, gelin diýýär, goňşy ýörenler. Bana goňşular geldi, paýlaşyp. Gelsin sen goňşular geçip otursun. Oturanok başynda. Boldy. Öýlenje oglan gelipdi. Ana Dama ýapýanlar çelpek bolýar. He. Maral uly syrçaly terelkeleňi çykar. Iki sany o tarelka Podnos çykar. Guda gidilýän o uly tarelka. Ýok, gudaňa da iki sany syrçaly terelka gitmeli. Syrçaly odan. Ýa şol ýaly jäşiň bolmasa uly tarelka. Salma salma. Ine şulam gaýnagy bolýar. Mendenem gelmesin. Getir bir götür. Ot dali. Al indi. Ala. Çelpek al anne. Ne ha oýna ne kirem şu oramradyk. Gyz. Goşa toý etjekdik bol bul gyz tapmady. Ýok, gyz tapmady. Goşup etjek geldi. Ha onam demedi. Men çinem aýna. Ana görýän gelim ne men men gelim o pul bar. Bola vay ne men şörügem gerekde. Bereyim mi? Ana kakam gelip durar. Sen kesip bu. Goňşy hem aýanlawan. Oňa toýuňyz agtyk toýuň gutly bolsun. Arslan senem ilkinji Maral çaý berýän, nan berýän gelin bolsun. Sallançaklaram bagty ýatmasyn, ogly gyzy bolsun. Sag-aman toý bolsun. Sag bol. Hany daýza? Salam alyp käşirlerler. Öňi bilen şeýle saňa aýdaýyn. Ogul, gelin, geljek gelniň aýagy düşümli bolsun, gelinleriň rehimdar bolsun, saňa-da uzak ýaş bersin, geljek gelniň aýagy düşüp, ogly-gyzy kän bolup, yrsgaly döwletli, öz ömrüň ýaly, öz döwletiň ýaly döwlet getirsin. Sag bol daýza, ömrüň bolsun. Ha gelsin. Gutly bolsun Maral enje Anaka. Toýlaň başy bolsun mydam toý diýip geleli. Ana täze ýylam ogul toýy. Indi dakgada kesen Arslanjan, Täç daýza, Alty toýuň, Arslanjan, Maral gelin, ine, ilkinji perzendiňiz Galjan, öýlenen gowy söýüň, söýlenen söýüň, toýa başladyňyz, Alla oň bolsun, iliň ýagşysyna meýlesin Allajan, alan gelniňiziň aýagy düşsün, mydama Alla toý gapyňyza toý bolsun, toýda-da biz bolup hyzmat edeliň. Sag boluň, gelinlerimizem ýaşrak bolsun, ine, garynçaganyň oram ine, gyz ýere gitjek diýip haýdap otyrsyň. Men gelin bilen haýdaýan bulary. Anasy gelin. Ýakup. Täjigözel gelneje, ana, al, Maral, toýlaryňyz gutly bolsun! Allajan geljek ýylyň gazygynda gazlasyn, ogly-gyzy köp bolsun, size mährem bolsun, töweregi bilen gowy gatnaşykda bolsun, mydama aýtanyňy bersin Allajan, toýlaryňyz sag-amanja sowun! Körpämiň öýünde toýa başladyk Allajan Orazmuhammet bilen ýene bir maşgala atlaýar. Toý saman soň welin näme Arslanyň azaby ýerine düşsün. Gelmeli täze goňşy gutly bolsun. Ýaşlaryň näme bagtly bolsun saçagy döwür mydama sallança doly bolsun. Keminiň şuny ýaly bolsun. Toýdan bolsun. Dogalyň azy gelip bilen. Anam al dowam ediberersiň. Hany dostum? Ene toý gutly bolsun. Ha? Toýlar gutly bolsun Arslan. Bagtly bolsunlar. Toýlar gutly bolsun, bagtly bolsun. Toýlar gutly bolsun Arslan. Bagtly bolsunlar. Birinji toýuň toýuň sag-amanjada sowulyň. Arslan aka toýlar gutly bolsun. Ene kurban bagtly bolsun. Gelin gelin düşsün. Gele baba. Gutla gelin bolsun. Gutla senem gel. Gel bak gel. Şunu amat goýursana. Arslan aga, toýuň maý gutly bolsun. Ýaşlaryň bagtly bolsun Alladan. Başyna başladyk. Soňuna agzybirlik alyp çykmak nesip etsin. Bagtly bolsun. Agalarynyň sesini gördüm sag bolun. Saglyk bolsun agzybirlik bolsun. Sag-amanja toýam sowalyň. Elmydama şu gapyda toý bolup dursun, toýda-da biz bolaly. Sag bol Taňry. Mana begenýän, nämä begenýän? Bir sagatdan öýerýän. Senem bar zadyň arasynda. Sen oğlum da. Otur ya ver. Oğlum bu da ver. Toý bolsun, saglyk bolsun. Самое главное, чтобы жили хорошо, да. Türkmençe kanaly gerek o. Türkmenskaya. Türkmençe. Ýene bir stakan şunu. Ýok, türkmençe Hemen de Toý bolsun, saglyk bolsun. Самое главное, чтобы... Gutly bolsun toýlar. Bagtly bolsun. Пока. Dilimi görmedim. Toý başlady. Goşa goşa galasyn. Arslanlara toýumyz gutly bolsun, ýaşlar bagtly bolsun. Damy toýdan bolsun. Hawa, sallançaklarynyň bady ýatmasyn. Çaý nan berip hyzmat edýän gelin bolsun. Toýlar gutly aldy. Arslan bolsun. Maral etsin. Toýuňam gutly bolsun, Allah baş bolsun. Diňe toý diýip geledik, gelen geliniňem aýagy düşsün. Allajan bagtly bolsunlar. Sag bolun. Allah. Ýaşuly anam toýlar gutly aldy. Tüsse tüsse oglum. Yok edenimiz edenimiz. Bilemez, hiç şey bilemez. Hemmämize dynç berýär diýýämi? Gitgel gitgel gidelim soň görýärsen. Alyn elekter. Kapana goý. Şeralyny urat sen. Walla 55 mil.